Salam mehribanlar. Moda Hasanlar kanalına hemmeňizi hoş gördük. Bugün siz bilen matalaryň köýnüklere berýän aýratynlygy barada gürleşýäris. Bugün biz hemmemiziň gündelik turmuşymyzda örenmezmi ähmiýeti eýe bolan türkmen milli libaslarymyz barada gürrüň ederiz. Ol hem toy dabaralar üçin köýnük saýlamak. Käbirimiz köýnük aljak bolsak, näme matadan bolsun, näme fason saýlasak bolar, haýsy renkler laýyk bolar diýen sorawlara jogap gözleýär. Gelin bilelikde giňişleýin seredeliň. İlki bilen köýnüň matasy iň möhüm zatlaryň biri. Sebäbi mata diňe bir köýnüň görnüşini däl, eýsem siziň rahatlygyňyzy hem kesgitleýär. Şifon bu yeňil, akymly, howa ýaly mata. Ol aýratynlykda ýaz we tomuz toýlaryna ýöne köý bilen owadanlygy birleşdirýär. Şifondan dikilen köýnükde siz yeňil hereket edip bilersiňiz we sahnada tansiýdiňizde de rahatlyk saklanar. Atlas ýa-da satsen ýalpylyk owadan görnüş berýär. Giç akşam ýa-da uly toý dabarlar üçin iň gol saýlawdyr. Bu mata köýnüge bayramçylyk şöhlet açýar. Dantel romantik, näzik we aýratynlygy bilen seçilýär. Gelinler üçin hem mehman denanlar üçin hem ütköşük atmosfera döredýär. Yüňli, garynly matalar gyş mewsimine ýylylyk saklaýar. Käwat satendan ýa-da şifondan bolan daşky gatlak bilen bilelikde olanylýar. Bu ýagdaýda ýylylyk we owadanlyk bir ýerde jemlenýär. Şonuň üçin toý dabarasy üçin mata saýlanyňyzda diňe daşky görnüşine däl, eýsem mewsime we ýagdaýyň özüne hem üns bermeli. Köýnüň fasony siziň beden keşfiňize we dabaranyň derejesine laýyk bolmaly. Onda näme mehribanlar? Videolar halaýan bolsaňyz bizi gollamany, ýagny kanala agza bolup like düwmesine basmany ýatdan çykarmaň. Hemmeňize sag bolun. Inniki videolarda görüşýänçä.